الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله الله في أصحابي لا تتخذوهم من بعدي غرضا وصدق رسوله النبي الكريم الأمين Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman biraderler. Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Abu Bekr Siddik radiyallahu taala anhunyň 78-lenji dersi, 78-lenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzugy we ynwany Gazweýe Ajnadyndan soň ahyry we ihtitamy wakyalary we Gazweýe Dymaşkyň wakyalary huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Ajnadyn diýen mantykada Rumy leşgerleriň bir kesir tädady bilen leşgeri islamyň mukabalasy boldy. Allah subhanahu we taala leşgeri islamga fathu, nusratu, kamýaplyk nesip etdi. Rumy we Şamy kufri leşgerlerden takryban 50 müň nefer katyl boldy. We mujahidini islam, leşgeri islamdan 475 nefer takryban jamy şehadaty noş etdiler. Şehit boldular, Jennetil Firdawsda ýetişdiler. Kafirler meýdany karyzary goýbaryp, bazylary Kaýsariýa tarapa we bazylary Dymyşkyň şäheri we galasy tarapa firar etdiler, gaçdylar. Musulmanlar köp bela maly ganymatlary hasyl etdiler. Şul andaza maly ganymat hasyl boldy ki, başga hiç bir uruşda bu rakam maly ganymat hasyl bolan däldi. Rumylaryň salyplary we tylla zanjirleri we nukralary hesapdan daşarydy. Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu taala anhu tamamy maly ganymatlary jemawarlyk etmeklige ferman berdiler. We soň aýtdylar ki, bul maly ganymatlardan bir zerresini hem taksim etmeýärin, ta wagty ki Dymaşk fetih bolmasa diýdi. Wakyýe Fetih Ajnadynyň özi sene 13-lenji hijride 28-lenji Jemadil Ula aýynda wukua gelenti. Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu taala anhu wagty ki Ajnadin fetih bolandan soň Wurdan we onuň leşgerleri katyl bolup şikest diýenden soň Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu taala anhuga bir peýam iberdiler, mektup ýazdylar. Ol mektubyň mazmuny şuldy ki Bismillahirrahmanirrahim Halid ibn Walid tarafdan Allah we onuň Resulynyň halyfasy Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhu tarafga Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh. Tamam tarifler Allah subhanahu we taalaga hasdyr. Allah ki ondan başga hiç ma'bud yok. Ol Allah'ın peygamberi berhakyny Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e durudu salam bolsun. Hamdu sanadan we durudu salamdan soň Halife Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna arz etýäris ki, musulmanlar sahih we salam. Kamýab u muwaffak u piruz boldular. We kafirler mantykaý Ajnadynda halak we nistu nabut boldy. We olaryň ýakan uruşynyň ody, şararaty hamuş boldy. Olaryň ol sersaht şikestge duçar boldular. Meýdany Ajnadynda Hemsiň walisi Gurdan sipahsalary azamy leşgeri Rumi te Olar bilen mulaky bolduk. Bawujudiki olaryň leşgerleri tamamy tejhizaty, nizamy we pişraftalary bilen arasta we pirastady. Olarynyň özi tamamy salyplary bilen we tamamy batarykalary bilen we tamamy sipahsalar we emirleri bilen hemmesi helak boldular, şikest diýdiler. Amma leşgeri yslam we mujahidini yslamlaryň özi öz Perwerdigaryna kamyl etimat we tewekkül etmeklik bilen olaryň mukabylasynda sabr we istikamat etmeklik bilen piruz we muwaffak boldy. Fethu nusrat we kamýaplyk Allah subhanahu we taala nesip etdi. We bizler olary hylaha takyp etdik. Ki olaryň köpräklerini ýollarda katyl etdik we bizlerden 475 nefer takryban jamy şahadaty noş etdiler we janyby mukabyl kafirlerden 50 müň nefer takryban katyl boldy. We meniň özüm penşenbe gün Jemadi Sani aýynda bul mektubnamany size ýazyp iberip otyryn diýdiler dänigim. Mektuby ýazyp, ony päkede jaýba-jaý etdiler we ahyrynda aýtdylar ki, Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh sizge we tamamy ahali Medine musulmanlarga salamatlyk bolsun diýip. Soň bul mektubnamany Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu ta'ala anhu Hazreti Abdurrahman ibn Humaýdi Jumaýy razyýallahu taala teslim etdi we aýtdy ki, muny Medine-i Münewwerä alyp baryp, Emirül Müminin Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala teslim ediň diýdi. Hazreti Abdurrahman ibn Hamid Jumahi razyýallahu taala anhu mantykaý Ajnadyndan Şam memleketden hereket etdiler, Medine-i Münewwerä tarap gaýtdylar. Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu taala anhunyň Medine-i Münewwerede şol Ajnadin diýen mantykada mukablanyň boljagyny eşidip, bularyň özi köp narahatdy. Ertir namazy okyndan soň bularyň özi Şam tarafdan, leşgeri İslam tarafdan kaýsy bir habary hoş gelermeka diýip, Medineden daşary Seniýetul Wada diýen mantyka çykýardylar we şo ýerde hile wagtlap dua edip oturýardylar, muntazir bolup durýardylar. We hiç bir habar gelmese, soň çaşt wagty bolandan soň ýene wapas gaýtýardylar. Bir gün Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhu ertir namazy okyp bolandan soň Medine-i Münewwereden daşary Seniýetul Wada mantyka bardylar we şo ýerde olarynyň özi muntazyr bolup, dua edip, namazy nefil okyp, muntazyr bolup otyrdylar ki, gapdalynda bir kança sahaba-i kiramlar hem bile gidenti. Hazreti Abdurrahman ibn Hamid bularynyň özi uzakdan göründi. Sahaba-i kiramlaryň bir tädady Hyla-ha alrak munuň öňünden gitdiler-u, munuň ýanyna baryp, ýolda muny tutup alyp daşyna ehata edip aldylar. We soradylar ki, sen nirden gelýärsiň? Olar aýtdy ki, men Şamdan gelýärin we musulmanlaryň piruz bolandygynyň habaryny sizlerge alyp geldim diýdi. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala çapalak gelip habar berdiler. Musulmanlar piruz bolupdyr. Leşgeri Rumiler şikest diýipdir diýip. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala bu habary eşden ora secde-i şükür beja getirdiler. Bularyň öz maňlaýlaryny secde goýdular we hoşlugyndan, begençliginden ýaňa agladylar. Ondan soň Hazreti Abdurrahman ibn Hamid radıyallahu ta'alanyň özleri Hazreti Emirül Müminin Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'alanyň ýanyna ýetişdi we gelip bularyň mübarek ellerinden tutup aýtdy ki, Ey halife Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem secdeden öz başlaryňyzy göteriň. Allah subhanahu ve taala siziň mübarek ýüzleriňizi, siziň mübarek gözleriňizi. fethu firuzlyk ata etmeklik bilen ýagtylyk aýlandyrdy diýdi. Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu sejdeden galdylar, namazlaryny halas etdiler we soň Bularyň ellerine Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu taala anhunyň iberen mektubyny berdi. Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu bul peýamy awwal ahista okyp gördüler. Wagtyky mutawajjih boldular ki munda köp bir arambahş, köp bir hoş habarlyklar bar ekeni. Şol jihetden begenjine belent awazdan kygyryp, tamamy ýanyndaky musulmanlarga, sahaba-i kiramlarga eşitdirip belent awazdan bul mektupnamany okydylar. Sahaby kiramlar musulmanlaryň kamýap bolandygyny, mantykaý Ajnadynda Rumi leşgerleriň ketdeken kesir tädady bilen musulmanlar mukabele edip, olaryň mukabelesyna fethu nusrat hasyl edendigini eşidip, gaty hoş boldular. We olaryň her kaýsylary öz mantykalaryna tarap Medine-i Munawwara çapyşdylar. Her kaýsy baryp öz kowumlaryna we öz karýalaryna, öz mantykalaryna hoş habarlyk berýärdiler we söýünjilýärdiler. Wagtyky ähli Mekgäniň özi bul habary eşidip, çar tarapdan çapalaşyp, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhunyň iberen mektupnamasyny ýakyndan görmeklik üçin we eşitmeklik üçin bularynyň özi çapalaşyp Medine-i Münewwereden daşary çykdylar. Köp bela sahabeýi kiramlar, musulmanlar ketdeken jemaat bolup daşary çykyp we bular Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhunyň namasyny gördüler we belent awazda muny kaýsy biri okyp berdi we hemmesi eşidip gaty hoş boldular. Begenişdiler we seždeý şükür ada etdiler we mujahidinleriň haklaryna dua etdiler. Bul habary eşidenden soň ähli Mekge we hamçynan Medine-i Munawwara we tamamy gerdünewahilerden musulmanlaryň özi bahabar bolup eşidip, bularynyň özi ýene hem Jemaatdyr jemaat Şam tarapa jihada gitmeklik üçin jemaat gurşadylar, grup gurşadylar. Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu anhuň ýanyna Medine-i Munawwara, Mesjid-i Nebewiýe gelip bularyň özi pişnihat berýärdiler we aýtýardylar ki bizlerge hem ijaza berseňiz, bizler hem şol musafir, gurbat diýarynda jihad edip ýören mujahid byradarlarymyza nusrat üçin, olarga kömek bermeklik üçin Allahtanyň ýolunda Elaý kelimetullah üçin jihad etmeklik üçin bizler hem gitmana amada diýip, kançaha jemaatlar amada boldular. Kança günden soň Hazreti Amr ibn Madi Karabi Zubaydi radıyallahu ta'ala anhu Bir jemaaty kesiri leşgerler bilen Ýemen tarafdan Şam memleketine jihada gitmeklige bularynyň özi geldiler. We hemçünan Hazreti Malik ibn Eşteri Nahhi radıyallahu taala anhu Hazreti Ali radıyallahu taala anhunyň gaty bir dosty bolýardy. Bular hem bir jemaat mujahidler bile gelip Hazreti Ali radıyallahu taala anhuňkyda mehman boldular. Hulasa her mantykadan Hijazdan, Jeziretul Arabyň her ýerinden mujahidleriniň özi iftiharana gelýärdi we gelip safy leşgeri islama goşulýardylar we iftihary özleri Rum tarapa we Şam tarapa jihada gitmeklige amada bolýardylar. Bil ahyra Medine-i Munawwarada bir ketdeken jemaaty mujahidin ýene hem taýýar boldy. We kabile-i Jürhamdan hem bir ketdeken jemagatyň özi gelip olarga goşuldy. Bu leşgerleriň tädady takryban 9000 nefere ýetişdi. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhu bu leşgerleriň üstüne Hazreti Amr ibn Madi Karab Zubaydi radıyallahu anhu'na emir leşger mukarrer edip, bulary hem Şam tarafa iberdi we aýtdy ki, sizler hem baryňlar we Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anhu'nyň baryp leşgerlerine goşulyň we olarga bizler tarapdan salam we peýam ýetişdiriň we jihadyňyzy baryp şolar bilen bile hem fikr we hem nazar bolup Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anhu'nyň baýragynyň aşagynda jihatlaryňyza dowam beriň diýdi. Soň Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhu Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhunyň peýamynyň jogabynda peýam ýazdylar. Bismillahirrahmanirrahim. Abu Bakr Siddik. Halyfeýi Resulullah sallallahu aleýhi we sellem tarapyndan Sipahsalary leşgeri Islam Halid ibn Welid we hamçynan tamamy janyny gurban edip ýören gurbat diýarynda gurbanlyk berip ýören leşgeri Islam we musulmanlarga bul mektubyň özi ýetişsin diýdi. Amma Allah subhanahu we taalaga hamdu sana aýdandan soň ki ol Perwerdigarymyzdan başga mabudy bar hak ýok. Öz mahbub paýgamberimize durud aýdandan soň Men sizleriň tamamy ahwallaryňyzy, tamamy halatlaryňyzy iberen mektubyňyzda okyp gördüm we ony okyp tamamy musulmanlarga ýetişdirdim diýdi. We men sizlerge her bir halatlaryňyzga, her bir halatlaryňyzda takwaga towsiýe etýärin, takwalygy özleriňize wezipe we pişe karar beriň. We her bir emiri leşgerleriniň özi öz matahtyndaky leşgerleri bilen nermlik bilen raftar etsin we kaýsy bir hata, saw, iştiba olardan bolsa dergüzer we muaf etsin we her bir işleri meşwere bilen enjam beriňler we sizleriň sizlerge Allah Taalanyň nasip eden futuhatlaryny eşidip gaty hoş boldum we sizler öz atlaryňyza münüp we hamçynan sawarylaryňyza takwiýe berip, pişrewlik ediň. Kafirleriň serzeminine tasallut etmeklik üçin ala tarap gidiň we akyp-nişinlik etmäň. Allah subhanahu we taala mundan hem zyýadarak fathu nusraty sizlerge ata eder. Sizler Dymaşka tarap hereket ediň we Dymaşky fath edenden soň Hims diýen welaýata hereket ediň, leşgerkeşlik ediň. Himsi feth edenden soň, Intakiýa tarap hereket ediň. Hulasa şol ki, ta merkezi Amperatury Roma çenli sizler öz jihatlaryňyza we safarlaryňyza dowam beriň diýdi. Ondan soň aýtdylar ki, men sizlerge ýene hem kömek üçin ansarlary, dilawarlary Ýemen tarafdan we hamçynan kabile-i Nahyň şirlerini we Mekgäniň serdarlaryny we hamçynan sizlerge Ýemeniň şahsawarlaryny we şirlerini Betowry Ansar sizlerge tarap iberdim we bulary hem öz saflaryňyza alyň we bulary hem täze nefes, bulardan hem ýagşy hyzmat alyňlar we sizler hereket ediňler. Rumyň padyşasy Herkili Rumyň we hamçynan olaryň tamamy leşgerleriniň we olaryň amperatorlygynyň şikesti we olaryň nistu-nabutlygy karyp. Wessalamu aleýkum we rahmatullahi we berekatuh diýip, Mektupnamany ýazyp boldular we ony pakede taşlap we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek möhürlerini oňa urdular. We ondan soň Hazreti Abdurrahman ibn Humaýd Jumaý radiyallahu anhu aýtdylar ki, sen hem çynany ki Halid ibn Welidiň mektupnamasyny maňa alyp geldiň, şonuň şekilde meniň jogabymy hem Halid ibn Welidge we leşgeri İslamga ýetişdirginiň diýip, Hazreti Abdurrahman ibn Hamid Jumaýyga bol mektupnamany teslim etdi. Wagty ki Hazreti Abdurrahman radıyallahu taala anhunyň özi Amirul Mu'minin Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhunyň mektupnamasyny alandan soň öz daýaw düýelerine münüp, bularyň öz tamamy zadu rahilelerini amade edip, tizlik bilen hereket etdiler we kançaha manzillerini, safarlaryny taý edip, Ýetişdiler ki, Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anhu şöpülläsinde Dymyşka garyp baran leşgerler bilen. Hazreti Rafi ibn Umaýre Taý radıyallahu anhu aýtýarlar ki, wagty ki Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala anhunyň Mektupnamasy Halid ibn Welid radıyallahu anhu'a ýetişdi şo wagtda bularynyň özi Dymyşk tarapa hereket edente we garypdyki Kal'aý Dymyşka ýetişse diýen. Şo pillasynda Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala anhu'nyň namasy, mektupnamasy Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anhu'a ýetişdi diýer. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu ta'ala anhu wagty ki baryp Dymaşkyň şäherini we galasyny muhasyra etdi. Ähli Dymaşkyň özi gördi ki musulmanlar Ajnadin diýen mantykadan bularyň özi Dymaşka tarap hereket etdi. Bularyň ýüreklerine gaty gorkular dahyl boldy. Bularyň hemmesi tamamy meýdandaky aslahalaryny, meýdandaky horakalaryny we sowarilerini tamamy gerek-ýarak zatlaryny jemläp alyp, galanyň içine taşladylar we galanyň derwezelerini mazbutu mähkem bentlediler we galanyň künji kenarlarynda manjaniklar iki, olarga küýzeleriň içinde ot salyp atýardylar, manjaniklary nasp etdiler. Bil-ahyra, olaryň özi hem galanyň içinde amada-baş bolup durdular. Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu taala anhu Amr ibn al-As radiyallahu anhuny 9000 nefer bilen we hemçinan Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýan radiyallahu anhuny 2000 nefer bilen Hazreti Şurahbil ibn Hasana, Hazreti Amir ibn Rabi'a, Hazreti Muaz ibn Jebel Ridwanullahi taala aleyhim ecmaîn emirani leşgerleriň her kaýsylaryna 5000, 4000, 3000 leşgerler berip, galanyň her tarapyna iberdi ki baryp, Gal'aýy Dymyşky muhasyr ediň diýdi. We Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu ta'ala özi Dir diýen bir mantyka bardy ki oňa Diri Halid diýip meşhur şypyllan hem ki şo ýerde bularynyň özi Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu anhu kyýam etdiler we Hazreti Abu Ubayda bin Jarrah radiyallahu anhuga aýtdylar ki siz ýagşy bilýärsiňiz Rumi leşgerleriň özi bizleriň bergeştimizden Hä, olaryň habary bar. Olaryň özi gelip, galaýy dymyşda jaba-ja bolan, siziň özüňiz şol öňki jaýyňyz ki, Baby Jabiýe diýerdi, şo Baby Jabiýega öz leşgerleriňiz bilen baryp şo ýerde karar alyňlar we bizler hem öňki jaýymyza bararys. Bil ahyra şul ki, her wagty ki men uruşga ferman bersem çar tarapdan Galaga tarap leşgerleriňizi hüjüm etsinler we her ýerden aşyp bilse aşsynlar we kaýsy ýerden iki ähli galaga zarar ýetişdirip bilse, şikest berip bilse, koşuş etsinler diýip ferman berdiler. Bil-ahyra Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu ta'ala'nyň özleri we leşgeri İslamyň emirleri her kaýsysy Galaýy Dymyşkyň Duşma-duşundan bardylar we ýakynragyna baryp, bularynyň o seňger tutdular we haýmalary nasp edip, aslahalaryny, horakajatlaryny we tamamy lawazymatlaryny jaýba-jaý etmäne başlady. Hazreti Abu Ubeýde bin Jarrah radıyallahu taala anhuga Rumylaryň maly ganymatyndan ýetişen köp bela puhta-puhta haýmalary bardy we hamçunan ýagşy-ýagşy ötgür kesgir aslahalar bardy. Hazreti Abu Ubeýde bin el-Jarrah radıyallahu anhu aýtdy ki, Ol täze pişrafta haýmalary tikmäňler we bizlerge şol öňki ýamakly haýmalarymyzy goýnuň we geçiniň postundan we olaryň ýüňlerinden we çöpürlerinden bolan öňki haýmalarymyzy tikiňler. Şol haýmalarda bizler budubaş edeli, çünki bul haýmalarda bereket bar. Bul haýmalarda bizler barha-barha jihad eden, bizleriň ganlarymyz bul haýmalaryň içlerine daman we bizleriň Köp bolan jihatlarymyz şul haýmalaryň içinde bolan şul bereketli haýmalary tikiň diýdi. Bil-ahyra sahabaý kiramyň özi şol öňki köne haýmalaryny tikdiler we hemçinin öz ellerinde şol öňki köne şemşirleri, şol öňki naýzalary we hiç bir leşgeri islamyň özi Hä, onuň özi halany ýokdy ki elinde kafirlerden galan, olaryň nejes ellerinden galan şemşirler we naýzalar istimal bolsa, her birekleri köşüş etýärdiler ki şol öňki bereketli şemşirleri, şol naýzalary we şol tir kamanlary şolary istimal etýärdiler. Meger eşeddi zarurat bolan pyllasynda kafirlerden galan naýzalardan we şemşirlerden, tir kamanlardan hem istifade etýärdiler. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anhu aýtdy ki, şol kafirlerden maly ganimat alnan haýmalar iki bar, ki ol haýmalar köp bir kıymat baha mawatlardan gurşalan, kıymat baha kärelerden gurşalan we olaryň gotazlary, olaryň gubbalary tylladan köp bir hopsurat haýmalar te. Aýtdy ki, ol haýmalar tikiňler, amma ol haýmalara Atlary we düýeleri daňyňlar, olary malagyl gurşaňlar we olarga zyýaty samanlaryňyzy, esbaplaryňyzy goýuňlar we özleriňiz Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň wagtyndaky istemal etýän köneje haýmalaryňyzda, bereketli haýmalaryňyzda zindelik ediň diýip ferman berdi. Taki kafirler bilsin ki bizler aýşperest däl. Bizler malperest u dünýäperest däl. Bizler Resulullahnyň şagirtleri fakat elaý kelimetullah üçin we neşru işaaty Kuran üçin Allah Taalanyň rizaýeti üçin Imany salamat we jennetil firdaws üçin bizler öz ganlarymyzy döküp jihad etýäris, neýinki dünýäniň wesaillary we dünýäniň zinetleri we dünýäniň malu-döwletleri üçin, muny kafirler bilsinler, hiç haýsylaryňyz aýşperest bolmaň, lezzetperest bolmaň, dünýäperest bolmaň diýip, Leşgeri yslamga towsiýe berdi. Bilahyra, kafirleriň özi musulmanlaryň bul wezýetlerini, bul halatlaryny görüp, bularynyň özi ýakyn etdiler ki, bul adamlar wakian Allahtalaň ryzalygy üçin, ahyret üçin we öz dininiň pişraftu, piruzlygy we serbulentligi üçin mukabyl etýär ekeni. Şol jähetden bizler bularyň mukabylasyna kamýap bolup bilmeýäris we Dimeşkyň Ahalyları we Kal'aý Dymyşkdaky serdarlar hemmesi ýüzleri garady we ýüzleri pesdi, hiç haýsysyndan bir awazy hoşluk çykan ýokdy ki, olaryň özi begenip we agzyny dolduryp aýdyp bilen ýokdular ki, bizler bul musulmanlaryň mukabylasyna bul kal'amyzda bizler fatih bolarys, bizler pişraft ederis, kamýap bolarys diýip. Bilahyra, sahabaý kiramlarynyň özi haýmalar tikip bolandan soň we tamamy tejhizatlaryny amada edenden soň, bul kaladaky kafirler bilen mukabele etmeklige şuru etdiler. Bakaýyn inşaallahul aziz, aýanda mejlisde huzurlaryňyzda Kalaýy Dymyşkdaky leşgeri kuffarlar bilen Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu we leşgeri islamyň eden Sersagt mukabalalar huzurlaryňyzda inşallah beýan bolar. Allah subhanahu we taala hemmelerimize bul taryhy wakyýalardan, sahabaý kiramlaryň bul beren gurbanlyklary, bul çeken teklif we zahamatlaryndan, bul döken ganlaryndan we beren şehitlerinden her bireklerimize sabak alyp, bizler hem din we imanymyzdan, Kuranymyzdan, milletimizden we Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sünnetlerinden difa edip, gaýratmandana Öz nizamy islamymyzdan difa edip, imany salamat bilen, gaýrat-u şahamat bilen we Kuranga yşk-u muhabbet etmekligi bilen Elaý kelimetullah üçin zindelik etmeklige towfik we hidaýat nesip etsin. Subhane rabbike rabbil izzati amma ýasifun we salamun alel murselin welhamdulillahi rabbil alemin we sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer rahimin.